Türkmenistanda koronavirusu täze ýoluyanlar barada barha köpelýän habarlaryň arasynda Aşgabatda Polimex Türk kompaniýasynyň öňkü binasynda ýerleşýän karantin merkezi näsaglary gaýtadan kabul edip başlady. Awgustyň ortalarynda näsaglary kabul etmegi beteden bu merkezde iň ýönekej şertler, dermanlar, medisina terişdeleri we enjamlary ýetmezçilik edýär. Mary welaýatynda koronavirus alamatlary bilen keselleýänler we ondan helak bolýanlar köpelýär. Bu ýagdaýlaryň jikmejikleri barada Azatlyk radiosynyň habarçylary 9 dekabrda Aşgabatdan we Marydan habar berdiler. Paýtagtdaky karantin merkezinde işleýän saglyk işgärleriniň we näsaglaryň garyndaşlarynyň habarçymyda aýtmagyna görä, şu günler bu merkez COVID-19 alamatlary bilen ýüz tutýan hastalardan hyryn dykyn doly. Koronavirus alamatlary bilen keselleýänleriň köpelmegi bilen bagly 3 ay çemesi ara kesmeden soň bu merkez hastalaryň uly göwrümini gaýtadan kabul edip başlady diýip Aşgabatly saglyk işgärleriniň biri anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Türkiýanyň Polimex kompaniýasynyň öňkü ofislerinde ýerleşýän karantin zonasy barada Azatlyň habarçylary ilkinji gedek 6 iýulda habar beripdiler we 17 awgustda onuň näse kabul etmegi betedendigi ma'lum bolupdy. Şonda habarçylarymyz munyň Aşgabatda hamala keteliň telçeňlemegi bilen düşündirilýändigine, aslynda welin bu ýagdaýyň merkezde derur derman serişdeleriniň ýetmezçiligi bilen baglanyşyklydygyny aýdypdylar. Saglyk işgärleriniň we hastalaryň howsarlarynyň sözlerine görä, bu ýerdäki ýaşaýyş we iş şertleri elhenç ýagdaýda bolmagynda galýar we näsaglar hemde lukmanlar suw ýyladyş ulgamy ýaly iň möhüm derurluklar bilen hem üpçün edilmeýär. Bu ýerde ýyladyş ulgamy işlemeýändigi sebäpli gaty sowuk şert ýok, suw ýok, hatda lukmanlar hem gyş eşiklerinde ýöreýärler. Iň ýönekej dermanlar hem ýok. Dermanlar beýlede dursun, lukmanlar näsaglardan näme üçin termometr getirmediň diýip soraýarlar diýip bu wakalara şaýat bolan Aşgabatlylaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Beýleki bir habarçymyz karantin merkezinde 80 sany kampyň bardygyny we olaryň her birinde koronavirus alamatlary bilen kesellän 20-30 adamyň bejerge alýandygyny habar berýär. Onuň aýtmagyna görä, raýatlar näsaglar üçin imitleri merkeziň derwezesindäki garawula berip bilýär. Garawullarda her bir kampda işleýän şepaat uýalarynyň telefon belgileri bolup, olar öňünden şepaat uýalaryna jaň edýärler we imiti şol kampyň gapysyna çenli eltip berýärler. Bu merkezde habarçymyzyň sözüne görä, paýtagtdaky hastahanalaryň we klinikalaryň lukmanlary hemde şepaat uýalary 15 giýje gündizläp nowatyny işlemäge mejbur edilýär. Mundan başga näsaglaryň we olaryň dogan garyndaşlarynyň ençemesi merkezdäki medisina işgärleriniň hüner derejesiniň gaty pesliginden şikaýet edýärler. Köp adam bu merkeze gonamçylyga barýan ýolda geçirip ýüklenýän punkt diýip atlandyrýar. Häzirki aýlygynç ýagdaý lukmanlaryň 30 ýyllap kemsidilmeginiň we bilimdäki korrupsiýanyň netijesidir diýip Aşgabatly ýaşaýjy aýtdy. Azatlyk radiosu bu aýdylanlar barada merkeziň özünden hemde Türkmenistanyň saglygy goraýyş we derman senaty ministrliginden kommentari alyp bilmedi. Bellesek Polimex'iň öňkü binasynda ýerleşýän karantin merkeziniň näsaglary gaýtadan kabul edip başlandygyny Türkmen News neşri hem habar berdi. Neşir öz çeşmelerine salgylanyp 8 dekabrda çap eden maglumatynda koronavirus alamatly keselçiligiň iň bolmanda Aşgabatda we Daşowda köpelýändigini aýdyp, bu merkeziň gaýtadan işläp başlandygyny belledi. Bu aralykda Azatlyň mardak habarçysy häzirki wagtda welaýatda koronavirus epidemiýasynyň dowam edýändigini aýdyp, COVID-19 alamatlary bilen keselleýänleriň we ondan helak bolýanlaryň barha köpelýändigini habar berýär. Näsaglaryň garyndaşlarynyň we saglyk işgärleriniň habarçymyza aýtmagyna görä, Murgap etrafynda virus ýokuşan adamlar köp. Bayramaly etrafynda her gün 3-4 adam virusdan ölýär. Sebitdäki ýokunç keseller hastahanasynyň her birine günde 10-20 adam kabul edilýär. Ölümler köp. Mary etrafynda lukmanlaryň köpüsine virus ýokuşdy. Hatda her iki lukmandan biri virus bilen görüşýär hem diýip bolar diýip adynyň efirde aýdylmazlygyny soran marly saglyk işgäri habarçymyza gurrun berdi. Onuň sözlerine görä, häzirki wagtda ähli lukmanlardan gripfiron we
arbidol ýaly dermanlary içmek hem talap edilýär. Bu dermanlaryň bahasy gün saýyn ýokarlanýar. Häzir gripfironuň bir çüşesi 200 manatdan, arbidol dermany 400 manatdan satylýar. Adatlyk bu barada Mary vilayet häkimliginden we saglyk bölümünden goşmaça maglumat alyp bilmedi. Bu aralykda Türkmen News neşri Daşow vilayetiniň Aktepe owasynyň 42-nji mektebiniň bedenter we mualliminiň COVID-19 bilen baglanşykly saglyk kynçylyklar sebäpli aradan çykandygyny habar berýär. Takminan 60 ýaşyndaky Rozumbay Döwletow 1-nji dekabrda saglyk ýagdaýynyň yaramazlaşmagy sebäpli işden boşadylmagyny haýyş etdi. Şondan soň ol düme üçin güýçli dermanlary içýär ýöne onuň ýagdaýy hassa erbetleşýär. Keseliň 4-nji güni onuň öýüne ventilyator enjamy getirildi. Emma bu oňa kömek etmedi. 7-nji dekabrda muallim aradan çykdy diýip neşir vilayet bilim bölümindäki anonim çeşmesine salgylanyp habar berdi. Adatlyk radiosyna bu maglumaty öz ýurdu içindäki habarçylaryna we çeşmelerine tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek häzirlikçe başartmady. Türkmenistanda koronawirusa täze ýoluýanlar, ondan helak bolýanlar barada maglumatlaryň köpelýändigine garamazdan Türkmen häkimetleri pandemiýanyň başyndan bäri ýurtda virusyň hasaba alynmandygyny tekrarlap gelýärler. Şol bir wagtda Türkmen hökümeti ozal girdilen çäklendirmeleriň möhletini 2021-nji ýylyň 1-nji ýanwaryna çenli uzaldyp, maska rejimine gödöwçüligi hem iýdigderli güýçlendirýär.